Salam el hormatly adamlar. Garaşsyl baýy betarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başyna Türkmenistanyň prezidentiniň adyna gelen gutlugy bilen tanışýas. Onu şeýle diýilýär. Onuň aly hedareti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Täze 2020-nji ýyl münasibetli biziň maşgalamyz, siziň maşgalaňyza bagtyarlyk bayramçylygyny arzu edýär. Biziň töweregimizi gurşa bilen ähli adamlar üçin söýgüni, jomartlygy we parahatçylygy artdyralyň. Justin Trudeau, Kanadanyň premier ministri. Ene bolsa hormatly prezidentimizin adyna gelen hat bilen tanışýas. Onu şeýle diýilýär. Onuň aly hedareti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlyk we hoşniýetli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny berkitmek maksady bilen Jenap Andreas Zinonosy Kipr Respublikasynyň Türkmenistanyňa adatdan daşary we dowly ygtyýarly elçi hökmüne bellemek kararyna geldik. Jenap Andreas Zinonosyň ýokary şahsy häsiýetleri we ukyby oň öz wezipesini siziň aly hedaretiňiziň maqullamagyňyza we hormatyňyza laýyk derejede ýerine ýetirjekdigine bolan ynamy putulanýar. Şunuň bilen baglyqda sizden ony mähirli kabul etmeňizi hem meniň adymdan aýdanlaryna, aýratynam siziň aly hedaretiňize bolan ýokary hormatym we ýürekdeş dostlugym baradaky beýan etmelerime dowly ynanmaňyzy haýyş edýän. Nikos Anastasiadis, Kipr Respublikasynyň prezidenti. Hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça mejlisiň başlygy Mämmedow şu gün Kipr Respublikasynyň adatdan daşary dowly ygtyýarly elçisi Andreas Zinonosdan ynanç hatyny kabul etdi. Milli parlamentiň ýolbaşçysy dowly ygtyýarly wekili ýokary diplomatik wezipe belenmek bilen döwlet başlygymyzyň adyny gutlady. Hemem iki ýurdun arasynda dostlyk gatnaşyklaryny putulandyrmakda we hyzmatdaşlygy içiňleşdirmekde üstünlikleri arzu etdi. Hoşniýetli ardawlar üçin hoşallyk bildirip, elçi öz nowatyny wekilçilik edýän ýurdunyň ýolbaşçylarynyň hormatly prezidentimize mähirli salamyny ýetirdi. Hemem iki döwletiň bähwidine hyzmatdaşlygy geňeltmek üçin tejribesini we bilimini gaýgyrmajakdygyny ynandyrdy. Dowly ygtyýarly wekil Kipr Respublikasyny Türkmen lideriniň alyp barýan daşary siýasatynyň hemem öňe sürýän möhüm halkara başlanýyşlarynyň dowly gollanylýanyny ňyktap, Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk halkara hukuk derejesiniň şu ýyl belenilýän şany senesiniň 25 ýylynyň dünýä bilelişi üçin ähmiýetini aýratyn bellidi. Şunuň bilen baglykda Milli parlamentiň ýolbaşçysy hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça türkmen, ingliz we rus dillerini resmi saýtyň işlem taýýarlananyny hemem internete goýuberlenýäni şonu Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 25 ýyllyk bayramçylygyna başlanan çäreler hakynda zerur habarlaryň hemem ýurdumyzy we oň ykdysady we durmuş ulgamlaryny gazalanan üstünlikler baradaky umumy maglumatlaryň ýerleşdirilýändigini habar berdi. Söhbetleşigiň dowamyna diplomat döwletimiziň munun beýlegim güllä betmegini we awadançylygyny gönükdiren giň gerimli durmuş ykdysady taýdanmalary we ýurdumyzy senatlaşdyrmak goňça maksatnamalar bilen tanışdyryldy. Mejlisiň alyp barýan işleri döwlet başlygymyzyň başlanjy boýunça amal aşyrylýan demokratik özgertmeler bilen baglykda oň orny gurrundyşlygyň aýratyn meselesi boldy. Şunda iki taraply hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagyň möhüm şerti bolan parlamentary gatnaşyklary işleňleşdirmeň ähmiýeti barada pikir aýdyldy. Kiprde Türkmenistanyň ähli babaty okulyny ösüşine uly gyzyklanma bildirýär. Bu ösüşleri hyzmatdaşlygy geňeltmek, şol sany ýeri halkara guramalarynyň hususan Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini gatnaşyklary ösdürmek üçin täze mümkinçilikleri açýar diýip diplomat bellidi. Söwda ykdysady we insanperwer gatnaşyklary, ilim bilim ulgamy, siýasatçylyk puwdagy ugurlaryna hyzmatdaşlygyň uly geljegi bar. Söhbetleşigiň ahyryna Milli parlamentiň ýolbaşçysy elçi, hormatly prezidentimiziň Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi adly kitabyny sowgat berdi. Yes, it was. Biziň gepleşiklerimizde işen häsiýet mahsus boldy. Oň dowamynda biz iki döwletiň arasynda hyzmatdaşlygyň iler tutulýan ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdyk. Bilinýärli, Türkmenistany durmuş ykdysadydan ösdürmek, raýatlaryň durmuş derejesini ýokarylandyrmak Türkmen lideriniň amala aşyrýan özgertmeleriniň baş maksadydyr. Şeýlehem duşugymyzyň barşynda döwlet ara gatnaşyklarynyň geljegi hakynda pikir alşmagyň çäklerini iki döwletiň arasynda özara bähwitli hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ähli mümkinçilikleriň bardygyny belledik. Ma'lum bolşaly, häzirki wagtda Türkmenistanda hormatly prezidentiň ýolbaşçylygynda energetika, guruluşyk, ilim, bilim, sport, şeýlehem siýasatçylyk ulgamlaryny ösdürmäge mümkinçilikler döredilýär. Şeýlehem sany ulgama geçmäge de aýratyn üns berilýär.
Hususan da Birleşen Milletler Ormansynyň çäklerini Türkmenistan bilen gatnaşyklary hemme taraplaryň işeňleşdirmäge, giňgerimli uğurlar boýunça gatnaşyklary ýoly goýmagy, Kipr Respublikasyna da uly gyzyklanma bildirilýär. Şöyle Türkmenistanyň bir taraplygyna 25 ýyl dolýar. Bir şanly bayramyň halkara derejesinde bellenmegem Türkmenistanyň dünýä jemgyýetçiligindäki ornunyň ýokardygyny bütün aýdynlyk bilen görkezýär. Pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň hormatly prezidentini we tutuş türkmen halkyny bir şanly bayram bilen tüýük ýürekden utlaýan. Türkmen döwletiniň başçylygyna jan taglyk iş rowaçlygyny türkmen halkyna bolsa milli lideriniň başçylygynda güllä ötüşi arzu edýän. Sag bolun. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň owa hojalygyny durmuşa geçirýän özgertmeleri ene toprakdan öňürleýän hatly barha artdyrmaklyga giň şertleri we mümkinçilikleri döredýär. Elbetde şunu technikalyň awat we saz işledilmegini gadanmagym esasy wezipeleň berdir. Lewap welaýatynyň owa hojalykçylary eýem şu gün kunlerden başlap öňden bar bolan technikalary we olaň terkew gurallaryny ýa-da ekşine talaba laýyk taýýarlamaklyga gaýratyn öňe berýärler. Hormatly arkadaşymyzyň owa adamlary baradaky edýän aladalary we diýarymyzyň owa hojalygynda ýygyderli durmuşa geçirýän özgertmeleri, baba daýhanlarymyza ine ýerden öňürýän hatyny ýylyň-ýylyna ýokarlandyrmagy tergi berýär. Geçen ýyl agaltyn tapşyrmak baradak meýilnamany üstünligi bilen amal eden Lewap welaýatynyň paxtasy ekrançylary Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylynda da bilen tutumlary maksat edinýärler. Olar şu günlerden öňde durýan ýa-da ýokary jogapkärçilik bilen dol taýýarlykly barýarlar. Mälim bolşýaly her bir agrotehnika çäräniň ýokary hil derejesine geçirilmegine milli liderimiziň owa hojalyk buwdagyny ýygyderli alyp berýän kuwatly tehnikalar we kemil türke gurallary daýhanyň esas daýanjy bolup durýar. Bu ýokary iş öňürjülükli tehnikalar daýhanyň owa hojalyk çärelerini öz wagtyna we talawly geçirmegine ýardam berýär. Hut şu nukdaý nazardan Lewap welaýat owa hojalyk önümçilik birleşiginiň garamadyndaky etraf tehnika hyzmat etişki ýarhanalarynda hut kädirki wagtdan başlap geljeki ýa-da gatnaşak tehnikalar we türke gurallaryny taýýarlamak işleri giňden ýaýbanlandyryldy. Yerlerde bu wajyp wezipäni üstünlikli ýerine ýetirmekde işler guramaçylykly ýoly goýulyp, zerur çäreler ýygyderli durmuşa geçirilýär. Mögümde ekşe we ýydak işlerine gatnaşak traktorlar şeýlede yerler taýýarlamakda we bu mögümde giňden ulanjak gowy ekijiler we beýlektirke gurallary ustat mekanizatorlaryň we hünärmenliň gatnaşmagyna dolu we tehnika talaplary laýyklykda gözden geçirilýär we zerur bolan ýagdaýyna awatlaýyş işleri geçirilýär. Bu awatda öz işiniň ustady bolan hünärmenlerden we awatlaýjylardan düdülen ýürüti toporlar hereket edýär. Awatlaýjylar toporlarynyň işi hünärmenler tarapyndan esasan hem işleň hiline aýratyn derejede ünsärliýär. Tehnikalaryň we türke gurallarynyň taýýarlygy işleri welaýatyň ähli etraplaryna talaw ýoly goýulmak bilen birlikde esasan çärje we saýyt etraplaryna has işin häsiýeti ýedir. Welaýatda şu ýylyň ýa-da taýýarlyk işleriniň sağlaşykly ýoly goýulmagy we agdyberlikli alınıp barylmagy bol hasyl almakda daýhan anamyny has berkitýär. Lewaply owa hojalykçylar bu gurda zähmet çekmekde we eni toprakdan bol hasyl almakda ähli şertler döretip berýän milli lidermide hoşallyklaryny aýtýarlar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ähli ulgamlaryny şolsany mallarçylyk buwdagyny düýpli ösürmek baradaky maksatnamalarynyň ugralýan Mary welaýatynyň mallarlary şu gyş mövsümine hemme taraplaryň gownajaý taýýarlyk gördüler. Olar Türkmenistan beýtaraplaryň mekany ýylynyň ilkinji aýynda da zähmet çekmekliň ýokary usatlygyny görkezýärler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Mary welaýat owa hojalyk önümçilik birleşiginiň mallarçylyk hojalyklarynyň mallary mallara göwnüja ýydyk etmek bilen udak öýre meýdanlarynda ýokumly ähtiýaçlyk otlaryň ýeterlik möçürini ýygnap, gyş mövsümi taýýarlamak işlerini guramaçylykly ýerine ýetirdiler. Olar ýurdumyzda dowam edýän häzirki gyş faslynyň ýagynly günlerinde de öz işlerini talaba laýyk alyp barýarlar. Welaýatyň mallarlary yrtkal bereketiň nyşany bolan ak garyň tebigat gözelligine gözellik goşup, daş döwregi aklygy hem päkligi besleýän şu günlerinde de mallary göwnüja imitlendirmek bilen gyş mövsümini ýokary derejede geçirýärler. Mallarlaryň durmuşyndaky gyzgalaňlyk hem jogapkärli ähtiýaçlyk otlaryny ýygnamak mövsüminde welaýatyň Serhedawat etrafyndaky mallarçylyk hojalyklarynda ýokumly meýdan otlarynyň müňlerçe tonusy taýýarlandy. Mallara talaba laýyk ýydyk etmek, gyş mövsümi üçin ähtiýaçlyk otlar taýýarlamak işleri Terkedawat etrafyndaky mallarçylyk hojalygy bolan Çemenawat mallarçylyk hojalygynda bagtyarlyk zamanamyzyň talaplaryna dol laýyk takyk hem sadaşykly guruldy. Jogapkärligi mövsümi üçin otuň ýeterlik möçürini ýygnamak, gyş agyllaryny taýýar etmek, beý hojalygyň hünärmenleriniň çopançylykdan yrtkal bereket tapan mallarlarynyň her biriniň baş maksady bolup durýar.
Çemenawat mallarçylyk hojalygynyň ot taýýarlaýjylary Udok öwrü meýdanlarynda gyş döwür üçin 3000 tonnadan köpräk ýokumly ätýaşlyk otlaryny taýýarlap, bu aradaky bellenlen meýilnamany üstünlükli berza etdiler. Hormatly prezidentimiziň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe maldarlara dähmet çekmäge, mallarçylyk önümlerini öndürmäge döredip berýän giň mümkinçilikleri we mallarçylyk hojalygynyň dowurdarlaryny hata tutanary işlemäge ruhlandyrýar. Ätýaşlyk ot ýynamak mövsüminde hojalykda bar bolan ýük awtologlarynyň, traktorlarynyň ýokary iş öndürjülükli, kämil otorjy, ot ýygyjy, ot boğjy gurallarynyň işleriniň sadaşykly gurulmagy her günde ýokumly meýdan otlarynyň ýeterlik möçberini taýýarlamagy mümkinçilik berdi. Bu bolsa welaýatyň Serkedawat etrawyndaky Çemenawat hemde beýlek mallarçylyk hojalyklaryna dähmet çekýän dowurdarlara şöýl mallary görüldülik işletmäge giň şertler döreder. Döwlet başlarymyzyň ýakynyň gollaw bermegi bilen milli ykdysadyýetimizi esasy orunlaryň birini eýeleýän türkmen telekeçileriniň hususiýetçileriniň işi barha ilerleýär. Bu ulgamyň ilerlemegine salamly goşun goşýan kärhanalaryň ençemesi Ahaly welaýatyna da bar. Şeýle kärhanalaryň birim welaýatyň Kaka etrawynyň Artyk owasynyň Bereket daýhany birleşiginiň çägine ýerleşýän mal semrediş hojalygydyr. Mehriban arkadamydyň türkmen hususiýetçilerine berýän gollawynyň netijesinde mallarçylyk bilen meşgullanýan, şol sanda süýtdir et önümlerini öndürýän telekeçilerimiziň sany barha artýar. Ahaly welaýatynyň Kaka etrawynyň Bereket daýhan birleşiginiň çäginde ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşiginiň agdasy bolan zamany harit nişanly et we süýt önümlerini öndürýän mal semrediş hojalygym döredlerini henüz köp wagt geçmediken bolsa, özüniň öndürýän ýokary hilli önümleri bilen gün taýyn adygýan kärhanalaryň biridir. Bu mallarçylyk toplumy bir ýylda 100 ton et önümlerini, şeýle-de gündelik 5 ton süýt önümlerini öndürmäge niýetlenendir. Mal semrediş hojalygy 212 hektar meýdanda ýerleşip, onun 200 hektar mallar üçin otymlyk önler bolan mekkejewen, arpa we ýorunja ýaly ekinler östürip ýetişdirmeklige niýetlenendir. Mallarçylyk hojalygynyň 12 hektaryna bolsa önümçilik iş ýoly goýulyp, onu kämil tehnologik enzamlar oturdulan. Toplumda jemi ýüde golay gara mal bolup, olar köp önüm berýän sagyrlardyr. Toplumyň çäginde mallar üçin häzirki zaman ülümlerine laýyk gelýän ýataklar hemde döwrüp oňoýly şertler döredildi. Kärhanada häzirki wagtda süýt önümlerinden peýnir, ereme peýnir, meske, gaýmak we meske ýaly önümleri öndürmeklik ýoly goýuldy. Bu ýerde süýt önümleriniň her günde 10 tonnasy öndürilýär. Ýokary hilli önümler ýörükde owadan görnüşde taýýarlanan polipropilen we polietilen gaplary gaplanýar. Kärhanada öndürilen ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy önümler buyurmalar esasında ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň, şoň ýalyda paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sarpedijilerine uğradylýar. Kärhanada häzirki wagtda önüm daşamaga ýürütilýän awtologlaryň owanty bar. Onu öndürilen önümler şol awtologlar arkaly dükanlara ýetirilýär. Ýakyn geljekde bu mallarçylyk hojalygynda täze we geçkinli önümleriň öndürilmegi, şeýle-de haritlaryň daşar döwletlere eksport edilmegi gödeginde tutulýar. İş ümidi barha ilerleýän bu hojalyk jemgyýetiniň ruhy bilen işgärleriniň güneşli diýarymyzda telekeçilik işini östürmek barada edýän ýa-da tagalat üçin mehriban arkadamyzy alkyşlaryny hem bu soňçlarynyň çägi ýok. Garaşsyz hemişilik bir tarap diýarymyzyň çär künjünde ýeňlendirilýän medeni köpçüliklen çäreler aýratyn ruhlantligi betlenýär. Şeýle-de bagtyar zamanamyzyň çoňurmany mazmuny açyp görkezýän maslahatlara da giň gerim berilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe, hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny, milli ykdysadyýetimiziň ähli podoklary boýunça ýokary derejeli hunermenler taýýarlamak bilen baglanşykly alınıp berilýän işler giň gerimde başlanýar. Türkmen ýaşlarynyň alym bilime öwrenmegi, huner edilmegi babatyna galadylar. Arkada prezidentimiziň döwlet siýasatyny möhüm orny ýeleýär. Şundan ugralanyp Halkara Neft we Gaz Universitetine okuw sapagy geçirildi. Çykyş edenleri bilime, dünýä tejribelerini ornaşdyrmak bilen birlikde ýaşlaryň huner taýýarlygynyň hilini, dörejlik okyp başarnyklaryny ýokurlandyrmak, häzirki zaman tehnologiýalardan baş çykarmaklaryny gazanmak, oýlap tapyşlary höwetlendirmek maksat bilen şeýle okuw sapaklarynyň ýygderli geçirilmeginiň ähmiýetini bellediler. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyny hormatly prezidentimiziň başlanýy bilen 2020-nji ýyly Türkmenistan beýtaraplyk mekany diýilip adlandyrylmak münasibetli aýdym sany dawaraly maslahat geçirildi. Dawara
arada çykyş edenler türkmen betaraplygynyň taryhy we şonuky syýasy, ykdysady, meden insanperwer ugurly diplomatik gatnaşyklary ýoly goýmakdaky ähmiýeti we oň hukuk esaslary barada talip ýaşlarymyza täsirli gurrunlar berdiler. Dawaranyň dowamyny institutyň talip ýaşlaryň türkmen betaraplygyny wazp edýän aýdym saatlarynyň ýagnanmagy dawara öz boşly uşgunçaýdy. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyryş institutyna talip ýaşlaryň Halypy Mogulynyň ýol başlygyna alnyp berilýän ilmi taslamalary boýunça gurulun beýleşik netijeli häsiýeti eýi boldy. Ýaşlaryň ilmi gözlegleri milli iqtisadiýetimizi sanlaşdyrmak goýunça alnyp berilýän döwlet siýasaty bilen berk baglydyr. Türkmen Owakyjylyk institutynyň hemişelik beýtaraplygymyzyň şanly 25 ýylygyna bagyşlanyp, hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyny Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylynyň 14-nji ýanwaryna geçirilen Türkmenistan we halkara guramalary parahatçylyk we ösüşiň hatyrasyna hyzmatdaşlyk adly halkara maslahatyna gelip çykýan wezipeleri giňişlerini wagt etmek maksady bilen aýdym saly dawaraly maslahat geçirildi. Gahrman arkadamyzyň taýsy tagalary netijesinde 2020-nji ýylyň Türkmenistan beýtaraplygyň mekany diýilip aglan edilmegi bilen beýtarap watanymyzyň ösüş özgürtmeleri täze uşun bilen dünýä tanatmakda ul ösüşler buýsan nurjy netijeleri gazanylýar. Bayramçylyk çäresini ýokary okuw mekdebiniň medeniýet merkeziniň aýdymçylary çykyş edip özleriniň hoş owazlary bilen dawra gatnaşylarda ýakymly täsirleri galyrdylar. Türkmenistan we halkara guramalary parahatçylyk we ösüşiň hatyrasyna hyzmatdaşlyk adly halkara maslahatynyň ähmiýeti dogrusynda Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluş Institutynyň professor mugulumlaryň we talip ýaşlarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda giňişlerini gurrun edildi. Paýtatymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýyly münasibetli sanly ulgun we sazlaşykly ötüş adly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň we dinanlar birleşiginiň merkezi geňişini guramaklaryna geçirilen bu maslahaty Türkmenistanyň 2019-njy 2025-nji ýyllar aralygynda sanly ykdysadyýaty ösdürmek konsepsiýasyna gelip çykýan wezipeler barada täsirli çykyşlaryň bir neçesi diňlenildi. Seýitnazar Seýdadynak Türkmen Döwlet Mugulumçylyk Institutyny Lewap vilayet kadiýatynyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna kanuny döwlet berkarar döwlet adly terbiýeçilik ähmiýetli wagyz ünnew maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Matmuladyna ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäheriniň Köpetdag etrap geňeşi, Aşgabat şäher polisiýa müdürlüğiniň geçiren wagt nasihat çäresi watanym berkarar bagtyar döwrüm diýilip adlandyryldy. Türkmen demir ýolları agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasy tarapyndan geçirilen çäre işçiň häsiýetli boldy. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny hormatly prezidentimiziň paýtatymyzda ýurdumyzdaky halkara guramalaryň ýolbaşçylarynyň we wekilleriniň gatnaşmaklaryny geçiren maslahatyny eden taryhy çykyşyna bagyşlanyp, hormatly prezidentimiziň parahatçylyk siýasaty türkmen ýaşlarynyň ýörelgisidir adly maslahat geçirildi. Mehriban arkadamyzyň başdanlygyny güneşli diýarymyzyň awray bütün dünýäde barhartya, şonu döwletimiziň hemişelik beýtaraplyk hukuk derejesiniň ähmiýeti uludur. Bulary barada aýtmak bilen maslahatda çykyş edenler melili jahan içine meşhur bolýan täze başlanýşlar dogrusynda da durup geçdiler. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika institutyna professor mugulumlaryň we talip ýaşlaryň arasynda Germaniýanyň Zwickau Amaly Ilimler Universitetiniň professorynyň gatnaşmagyna okuw sapaklary geçirildi. Belşimiz ýaly gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen ýurdumyzyň ýokary okuw mektepleri bilen dünýä ýurtlarynyň awraly ýokary okuw mektepleriniň arasynda tejribe alşmaklyk ýoly goýulýar. Gahrman arkadamyzyň başlanýşlary bilen bilim ulgamyna durmuşa geçirilýän bu işler talip ýaşlaryň döwrewap derejede bilim almaklary üçin ähli mümkinçiliklerini döredilýänine şaýatlyk edýär. Türkmen halkynyň milli muzeýine Dokma Senaty ministrligi hem ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi bilen bilelikde guramagyny Türkmen milli halçylyk sunugaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi del meden mirasynyň görnükli nusxalarynyň sanawyna adly aýdym saly dawraly maslahat geçirildi. Maslahaty ýurdumyzyň ähli welaýatlerinden, şeýle-de Aşgabat şäherinden çeper elli halçylar, mugulumlar, ýaş alimler, talipler we mektep okuwçylary gatnaşdylar. Maslahatda çykyş edenler ene mamalarymyzyň bize miras goýan, asyrlardan asyra, nesillerden nesile geçip gelýän halçylyk sunugatynyň beýikligini şöhretlendirdiler. Dawranyň dowamyny ýerine ýetirilen aýdymlarda watanymyzyň ösüşleri, arkada prezidentimiziň beýik işleri, halçylyk sunugatynyň wasfy belentden ýanglandy. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Ahal Welaýat Komitetynyň guramagyna geçirilen maslahatym hormatly prezidentimiziň insanperwer çözüdi esasyna aglan edilen Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylyna bagyşlandy. Maslahatda çykyş edenler 2020-nji ýylyň Türkmen
Türkmenistan beýtaraplyk mekany ýyly diýilip aglan edilmeginiň ýurdumyzyň täze taryhy zamanasynyň ýyl ýazgysyna altyn sahypa bolup girendigini gowunç bilen aýtdylar. Onu edilen çykyşlarda hormatly prezidentimiziň dürli ýyllarda neşir edilen çoňurmany mazmuny ýogurulan kitaplarynyň ýaş nesle watançylyk hem ahlak terbiýe bermekde möhüm çeşmesi bolup durýanyny bellädiler. Balkan vilayet taryhy ulkany öwrenş muzeýiniň Türkmenistanyň dinanlar birleşiginiň hem Türkmenistanyň parahaçylyk gaznasynyň Balkan vilayet bölümleriniň bilelikde ugramoklaryny geçen maslahaty aýratyn ýatda galja boldy. Onu hormatly prezidentimiziň Türkmenistan we halkara guramalary parahaçylygyň ösüşüň hatyrasyna hyzmatdaşlyk atly halkara maslahatyny eden çoň manyly çykyşlary beýtaraplygymyzyň gadyr gymmaty dogrusundaky çykyşlara giň orun berildi. Türkmenistan beýtaraplygym mekany ýylyna başlap daşawuzyň Bekseti akwadynaky mugallimçilik mektebine geçirilen maslahatym şeýle ähmiýetli çäreleň birine urly. Daşawuzyň Bekseti akwadynaky mugallimçilik mektebiniň Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay Milli Jemgyýetiniň vilayet bölüminiň ýaşlar guramasynyň bilelikde geçirilen maslahatyna çykyşlaryň bir näçesi diňlenildi. Şol çykyşlarda 2020-nji ýylyň Türkmenistan beýtaraplygym mekany diýilip adlandyrylmagynyň çoň many mazmuny hem ähmiýeti dogrusyna giňişligini gurrun edildi. Maslahatda gatnaşyjylar garaşsyz hemişelik beýtarap döwletimizi ösüşlüň täze belentlerine tarap önümli alyp barýan hormatly prezidentimiziň daşary we içeri siýasat babatyny durmuşa geçirýän işlerine buýsunç bilen bellediler. Garaşsyz hemişelik beýtarap watanymyzyň ähli kunjogyna bolşy ýaly diýarmyzyň Lewap welaýatyny da dürli medeni köpçülikliň çärelere bagtyar zamanamyzyň çoňurmany mazmuny açyp görkezýän maslahatlara giň gerim berilýär. Türkmenistan şäher häkimliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň guramagyny Türkmenistan halk maslahatynyň çözgütleri esasynda konstitusiýa ýetgetmeleri goşmaçylar ýerine goýunça alnyp berýän işler barada geçirilen maslahatym tesirli bilen tapawutlandy. Türkmenistan beýtaraplyk mekany ýyly münasibetli Mary welaýatyna da dawral maslahatlardyr çäreler ýygdyrly geçirilýär. Şeýle maslahat Türkmenistanyň dinanlar birleşiginiň Mary welaýat bölüminiň guramagyny arka dagly baky beýtarap watanyma buýsunýan diýen ad bilen geçirilip, oňa etrap şäher dinanlar bölümleriň işçiň agdalary, dürli ulgulmyrda zähmet çekýän dinanlar hem mehrem eneler gatnaşdylar. Bu maslahatyň dowamyna çykyş edenler beýtarap watanymyzyň ösüşleri, hormatly prezidentimiziň ýol başlygynda ýurdumyzyň bilim, medeniýet, saglyk guraşy we beýleki ulgumlaryny gazanylan üstünlükler dogrusyna gyzykly gurrunlar etdiler. Pesaýlap düşen çillagary paýtatymyzy we oň töwereklerini ajaýyp aklygy büredi. Aýratynam paýtatymyzyň günorta kunjogynaky dag eteklerini, tokoy zowluklaryň emele gelen ýer bolan baýarlyň üstüne basran akar tebigaty öz boşluk temizlik çaýdy. Akar adamlaryň aýratynam çağalyň ruhuny göterip olar üçin ýakymly pursatlaryň emele gelmegini öpçün etdi. Türkmen gaşynyň öz boşluk howasy ýylyň ähli paslyna insan üçin tene karlygy bilen tapawutlanýar. Munyň özi gyş paslynyň öz boşluk ýagdaý döredýäniniň nowatda suwutnamasydyr. Göz ýetme çelini uzap gidýän aklyk özüniň ýakymy bilen topragyň sahawatyny artdyrar. Ýylyň şu döwrüne topraga ýakymly garyň siňen ýagmagy daýhanlary beýik zähmet ýeňişlerine we täze üstünliklere ruhlandyrýar. Her pasla mahsus howanyň bolup durmagy, gardyr ýagynyň topraga düşüp durmagy, bolu hasyl üçin zerur şertleri döredýänligi uzak ýyllyň durmuş tejribesi görkezdi. Topraga ykbalyny baglan we öz saýlap alan ogruny ýüregi bilen berilen daýhanlar garyň siňen ýagmagyny ýagşa, oňutlygy ýörýärler. Belenşiýaly aklyk, topragy temizlemek, onu haşal otlardan, ziyanly mörmöjeklerden aratsalamak bilen bir hatarda topragyň kuwatlanmanyň esasy şertini öpçün edýär. Munyň özi türkmen topragynyň sahawatynyň eksilmezdigini has aýdyňlygy bilen eşgär edýär. Şuňlary ýurdumyzyň baş şäheriniň günorta kunjoklerini gözüňe egleýän gözellik emele geldi. Bu görnüşler adamlaryň kalbyny joşduryp, olaň dag eteklerine seýrany çykmak höwesini artdyrýar. Aýratynam köpet dağın dağ yerişlerine tarap uzap gidýän asma ýoluň müşterileri köpeldi. Olar berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň eşeretinden peýdalanyp dağ gözelliklerini sinleýärler. Ýeri gelene aýsak, bu ýerde okuwdan oşan çağılan şadiýan gülkleri giňişlige dolýar. Bu görnüşleri ýurdumyzda arkada prezidentimiziň tagallasy bilen halkymyzyň durmuş derejetine aýratyn ähmiýet berilýänliginiň adamlaryň aýratynam çağılan wagtlaryny şadiýan hem gyzykly geçirmekler üçin zerur
dowr mümkinçiliklerin döredilýäniniň aýdyň suwutnamasydyr. Öpçün edilýän mümkinçilikler, döredilýän şertler üçin arkadaky prezidentimize alkyş sözlerini aýdýan adamlar, çağalar şatlyk şowhun bilen asmy ýoluň ugry boýunça uly gyzyklanma bilen dag gözelliklerini sinleýärler. Bu ýerde emele gelen görnüşler, belent başly köpet dagyň etegindäki ýaýlalan gözellik bilen bir hatarda olaň insan kalby üçin ýakymly duýgular oýarýanynyň suwutnamasyna öwrilýär. Türkmen futbolçylarynyň ýakyn wagtdan paýtagtymyzda badalga beriljek Aziýa çempionatyna görýän taýýarlyk işleri ýokary netijeleri kazanmakda ähmiýetlidir. Bu bolsa halkara ýaşynyň üstünlikleri betlenjekdiginiň suwutnamasydyr. Halkara ýaşynyň ýokary guramaşylykly geçirilmegi uğruna Mehriban Akademiyanyň ýol başlygyna uly işler anyp barýar. Türkmenlerimiň taýýarlyk işlerini ýokarlandyrmak işlerim batyl depgenlerde dowam edýär. Ma'lum bolşaly awra ile bayraq uğruna qiýaşa taýýarlyk türgünüş işleri paýtatymyzyň ähli döwrebap sport desgalaryna gurulýar. Şol sana Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna da taýýarlyk işlerine giň gerim berilýär. Bu ýokary gowy mekdebinde milli ýygnymyzyň düdümine çykşaçak futbolçylarymyzyň bardygyny belläp geçmek bu sonuçdur. Öz işine ussat muallimleriň, tälimçileriň ýol başlygyna anyp barlayan türgünüş taýýarlyk işleri öňdäki ýaşyň üstünlikleri beslenjekdigini görkezýär. Türkmenistanyň sport we ýaşlar täzeti bilim ministrlikleriniň Türkmenistan ýaşlar beden terbiýe sport guramasynyň bilelikde öwrenmeklaryna ýokary gowy mekdepleriň professor muallimleriniň arasynda Türkmenistan ruhanyýetliň masadynyň ýurdatly 11-nji sport ýaşlarynyň düdümine bolan voleybol boýunça ýaş geçirildi. Ýaş gyrykly we çekileşikli bolup şadlyk şowkyna wetsendi. Geçirilen ýaşyň netijesi boýunça Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň ýygyny topary 1-nji orna munasip boldy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutynyň topary 2-nji, Türkmen Döwlet Binegarlyk Guruluş institutynyň topary bolsa 3-nji ornlara munasip boldylar. Paýtatymyzda we welaýatlarynyň ähli döwrebap sport desgalaryna, Türkmenistanyň sport we ýaşlar täzeti bilim ministrlikleriň guramaklaryna ýokary guramaşylykly geçirilýän ýaşlar işçiň häsiýete eýe bolýar. Turly ýaşdaky türgünleriň gatnaşmaklaryna ýaýwanlandyrylýan ýaşlar kämilleşmäge özüniň oňyn ýardamyny berýär. Ma'lum bolşaly her wagtda arkada prezidentimizin ýol başlygyna ýurdumyzda sporty, hususan sportyň milli görnüşlerini ösdürmäge uly ähmiýet berilýär. Bu wagtda ýurdumyzyň sport elemindäki awraýynyň ýokardygyny bütün aýdynlygyna suwd edýär. Halkyň awadançylygy, oň durmuş derejesini ýygyderli ýokarlandyrmak, beden we ruh taýdan sagdan, berk bedenni, aň paýhastadan ösen ýaş nesli kemaly getirmek barada alady Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň aýratyn möhüm ugur derejesine çykarly. Arkada prezidentimizden başlangıcı bilen köpçülüklen beden terbiýe hereketini hemem ýokary netijeli sport ösdürmek, sağdan durmuş ýörelgesini kemaly getirmek boýunça şäherler milli taglime urly. Halkymyzyň saglygy we awadançylygy barada alada we köpçülüklen beden terbiýe sagalyş hemem sport hereketini höwüslendirmek hormat prezidentimizden ýygyderli durmuşa geçirýän döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Milli liderimiz sağdan durmuş ýörelgesiniň tarapdary we wagtysy bolmak bilen bu wagtda iýleşlemede göreli bolup, hemmeleri ilkinji nowatda bolsa ýaşlary beden terbiýe hemem sport bilen ýygyderli meşgullanmagy ruhlandyrýar. Hormat prezidentimizin sport ulgamyna durmuşa geçirýän öňdöňürjülükli syýasaty özüniň anyk netijelerini berýär. Türkmen sporty hil taýdan täze derejä çykýar. Ýurdumyz ýer halkara sport ýaşlarynyň ýygyderli geçirilýän ýerine gurulýar. Şu ýylyň dowamyna paýtatymyzyň Olimpiýa çägerjeginiň döwrebap sport desgalaryna geçiriljek futsal boýunça Aziýa çempionatynyň, tenis boýunça Davisin kubogyny almak uğruna halkary ýaşynyň hemem sambo boýunça dünýä çempionatynyň geçirilmegi ýurdumyzyň sport elemindäki awraýynyň ýokardygyny alamatlandyrýar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabatda 20 ýanwarda saat 20-den 22 ýanwarda saat 20-çe boljak habarda Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny ötkäpdiren bulutly hawa bolup ömür bolmagy mümkin. Bunu ordan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gejetine 2 gradus sowukdan 3 gradus teçen mayl, gündüzüne 7-10 gradus mayl bolar. Ahal welaýatyny ötkäpdiren bulutly hawa bolup ömür bolmagy mümkin. Bunu ordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal ösür. Hawa gejetine 1-6 gradus sowuk, gündüzüne 3-8 gradus mayl bolar.
Mara vilayetine ütkapdiren bulutlu hava olup ömür bolmagy mümkin. Bunu ortagyna tardan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 0-5 gradus soğuk, gündüzüne 2-7 gradus maýly bolar. Lewap vilayetine ütkapdiren bulutlu hava olup azkim gary gaçyşly ýağış şagyr. Ömür bolmagy mümkin. Bunu ortagyna tardan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 1-6 gradus soğuk, gündüzüne 1-6 gradus maýly bolar. Daşy vilayetine ütkapdiren bulutlu hava olup azkim gary gaçyşly ýağış şagyr. Bunu ortagyna tardan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 0-5 gradus soğuk, gündüzüne 0-5 gradus maýly bolar. Paýtagtymyzda Aşgabatda ütkapdiren bulutly hawa bolup, ömür bolmagy mümkin. Bunu ortagyna ordan tele sekundda 8-10 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 2-4 gradus soğuk, gündüzüne 4-6 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 22-sine magnit hadisesiniň durunukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşler ewetlenýär. Ähli ösüşlüň özünün bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş wagtyňyz.